Ertesi gün Beytaniyadan çıkanlarına İsa acıktı. Uzaqraqta gür yapraklı bir incir ağacına gözü düşenne ondan incir tapmaz mıqam deyip ağaca tarap yürüdü. Onun yanına gelenne ondan yapraktan başka hiç zat tapmadı. Sebebi incir mevsimi değerli. İsa ağaca, "Koy, mundan beylek senden hiç kim meyve yemesin," dedi. Şagirdleri hem bunu eşittiler. Sonra olar Yerusalim'e geldiler. İsa ibadathananın kovlusuna girip, o yerdeki satıcıları, alıcıları kovmağa başladı. Pul çalışanların tekçelerini, kepteri satyanların oturguşlarını dünlerdi. Hiç kime ibadathananın kovlusundan goş qatnatmağa ruhsat etmedi. İsa olara öğretmek bilen, "Menin öyüm ähli milletler üçün ibadat öý diýilip atlandyrlar" diýip ýazylgy dälmi näme? Emma siz muny garakçylaryň sürenine öwrükdiňiz, diýdi. Muny eşiden ýolbaşy ruhanlar bilen Tövrat muallimleri İsa'ny öldürmegiň küýüne düşdiler. Olar İsa'dan gorkýardylar. Sebebi tutuş halk İsa'nın taglimatyna hayran galýardy. Akşam düşenne İsa bilen şagirdleri şäherden çykyp gitdiler. Ir seher bilen geçip barýarkalar olar şol incir ağacynyň kökü bilen gurandygyny gördüler. Petrus bolup geçen wakany ýatlap, "Mugallim, seret, senin gargan incir ağacyň gurapdyr," diýdi. İsa olara şeýle jogap berdi: "Hudaýa iman edin. Size dogrusyny aýdýaryn. Kim ýüregine şübhä ýol bermän, diýäniniň boljakdygyna iman edip şu daga göterilýär deňze diňil diýse-de, onun diýeni bolar. Şonuň üçin size diýärin. Doga dilek edip Hudaýdan soran her bir zadyňyzy eýem alandyňyza ananyň. Ol size berler. Hudaýa doga okamaga duran mahalyňyz birinden öýke kiýnäňiz bar bolsa, onu bagyşlaň. Şonna göktäki ataňyz hem siziň ýazyklaryňyzy bagyşlar."